Salam, hormatly yurttaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizin temasy esasan şol halkara tema bilen baglanyşly boljak. Gelin şoň üçin ine Amerikadan başlaýlyň söhbetdeşligi. Esasy siyasi temalar şumahar ya çakmışyklar siyasi taýdan Amerikada gidip dur. Ol hem bilşime diýäli iki partiýanyň arasynda Amerikada jem iki partiýa bar. Demokratik Parti hem Respublikan Parti. Hem de şol iki partiýanyň hiç birine gatnaşmayan erkin adamlar. Respublikan Partiýanyň adyny Donald Trump ol 16-njy 20-njy ýylar aralygynda Amerikan prezidenti boldy. Soň 20-njy ýyldan soňra ikinji soragy möhleti saýlanmady. Oňa garşy çykan Joe Biden öňde barajy seslerin köpligini gazanan adam. Ýöne şo bilen Donald Trump razylaşmady. Men diýdi ýeňişimi Allah bilen elimden aldyr dip halky ol Amerikan aktamy bar beýle dom diýerler bulan döwletiň hökümet jaýy diýelim ýa bizim Türkmenistana gupbaly köşk diýelim şolar ýalyk muňa öz manysy bar, simboly bar. Kanun çıkarıcı hükümet için hem taraplayın kongres için devletin aýdaly siyasi ve iktisadi hem de jemgyýetçilik durmuşyny bir ýere jemleýän binaň adyny aktab soňra adamlar hüjüm etdiler. Trump'ın sözlerinden sonra benim Amerikan kanunları boyunca devlet agdalyşygy diýip tapdylar we şoňa gatnaşan adamyň ýüzlerçesi belki müňlerçesi suç jogapkärçiligine çekildi. Şol Trump häzir ýene de täzeden Biden'ın garşysyna çykyş edip şol ýene bir möhlet prezident bolmak üçin dalaş edýär. Biden'ym demokratlaryň tarapdary ýa demokratlaryň öňe süren dalaşýary ýaşy bir çene baran adam elbetde ýöne şu taýda gapma garşylyk Amerikan iki bölýärdi. Biden'ın tarapyny aýdaly bir adım, iki adım, beş adım öňde görjülükli adamlar çykyş edýän bolsa ýa ylmy bilimi ýetir adamlar çykyş edýän bolsa Trump'ın tarapyny Donald Trump'ın tarapyny çykyş edýärler esasan şol aşaky gatlyk aýdar sosial taýdan öpçünçiligi ýetmeýän adamlar. Oma da esas bar. Donald Trump ol halka gerek sözü tapıp aýdyp berýär ne diýe biziň de garyplygymyzyň esasy sebäbi biz ol bir ýerde Ukrainada uruş gidip durşaňyny Amerikalyň pul sarp edilýär. Biz ýa şonu Amerikan öz halkyny sarp etmeli, sebäp Amerikan öz halky yeterlik derecede baý durmuşda ýaşanak diýip. Ol hakykatdan şeýle Amerikan halky deňdäl sebäp o taýda kapitalizm gün güýçliňki gowurga diýişliňki kimiň pulu bar bolsa, kimiň emlägi bar bolsa, kimiň biznesi işleýän bolsa, kimiň aýdal medisina strahowka bar bolsa, olar alada ýaşap otyr. Emma şu zatlaryň hiç birisi eline ýok adamlar, olaryň köpçülik bir şuny işlese ertesi gaýry hakykatdan şeýle Amerikada diňe işläp gazanmar sana döwlet tarapyndan hiç ýyl kömek ýok. Näme üçin? Sebäp o döwletde salgyt ýok. Halkdan işläniň üçin gazanan näme gazanan bolsa özüňki ýöne şol gazanan pulundan bir meselem bölegini sen öz saglygyň üçin goýsaň, ne sanasaň mugut bejeri berýärler. Ýok goýmasaň köçeden galsaň senden hiç kim işi ýok. Kapitalizm o taýda. Näme bar? Trump şu zatlary yglan edýär, ol aşaky gatlyk şuň arkasynda. Mesela Türkmen durmuşuna getirilse de hat düşünükli olur yani. Erti men ortağa çıkıp adamlar şu Kurban ulyny hökümetlerini aýyrsak her biriňize her aýda $5,000 men nesi öpçüne diýen neyse hemme kişi bana ses verse prezident saýlawyna şeýle dermi? Ýöne men onu hiç aşan diýmän, sebäp ykdysatdan birazjyk baş çykarýan adam.
Türkmenin bir sözü var. Yatan öküde iyim yok dip. Näme üçin bihepelere pul tölenmeli? Näme üçin arakgory, tiryeka ya aýdaly ogry jümle bir döwlet tarapyndan ötçünçilik etmeli. Kanun zatları yol veren ağa. Emma Trump'ın aýdýan şu Amerikalyň hemme gazanany özlerine garsyny. Biz näme üçin Ukraina kömek etmeli? Howada goý Putin näme diýen bolsa şonu etsin. Men uruşy bir günüň içinde ýatyraryn. Diýmek, Putin alan galan özüňki näme etsen şonu biz Amerikalylar öz günümüz bilen ýaşajak diýen netije çykýar. Şo gerekmi? Dünýä jemgyýetini ya dünýädäki azat döwletleri? Elbetde ýok. Berde näme çykýar? Amerikan ýagdaýyny gözüne getirmeler. Trump'a şu zatlary aýtmagy Donald Trump'a näme ýol berýär, ursat berýär, näme mümkinçilik berýär. Meselem şuň kugun ýa-ni Meksika bilen serhedi bardy Amerika. Şol ýa-ni Texas welaýaty diýildi, öz dilimizde düşünükli bolar ýa. Şol Meksika tarapdan Texas'a her günne pesinden 11.000 adam serhedi bozup bärik Amerika geçýär. Geçen adamım hem Amerikan kanunları boýunça şu ýurtda galaýmaly. Pikir edip görün. Her günne pesinden 11.000 adam. Her ýylly pesinden 4 milyon adam Amerika geldi. Dürlü döwletlerden, dürlü milletlerden. Bir kanun ýagdaýda serhedi böwüp geçýär. 4 milyon adam. Türkmenistan'ın içindeki taşın nakının hemmesini biz hesaplamızı yurtta sorsa 4 milyon yok. Amerika olsa bir yılda 4 milyon geldi. Ondan olan büdjeti, olan gaznası, olan mümkünçülük götürüp bilýär her yıl 4 milyon adam. Hemmesem iýişdir. Gelýärlerim akıllı başlı adamlar der. Olurum şu iýişdirler ya oluşlar ýa en bir pes derecede ýaşaýan döwletlerden bozgun bolup gelirler. Hatta Türkmenistan'ın şu tarafı Orsiýadyň üstü bilen pul töläp ýa-ni Meksikan serhedinden Texas'a geçerler men bilýär. Maňa zaň edip aýtdyr. Şu ýolun biz gitjek, Halmyrada bize göz gulak bolawer dip. Soňra bir aýdan 2 aýdan soň zaň eden boldy 2-2. Biz hem Amerikada dip. Geçmedikler nire ýitirim boldy olar? Zaň etmedi diýmek. Ya ýolda bar ýa garakçylar şular ýok etdi. Ya serhette atyryp öldürildi ya elinden pullarını alıp Meksika'da gürüm jürüm edildi. Belli de. Ýöne şu tarafa giderlerin içinde Türkmenlerin var. Şonu aýtjak bolýar. Indi birer Amerika gelipdi. Her gün 11.000 adam. Buna haýsy döwletden hazinasy çydar. Bularda ilim ýok, bilim ýok. Näme etmeli bar? Gary işdi işlemeli. Amerikan öz milleti ozal şu almayan gary işini indi şu mahal defitsit boldy. Hiç tat ýok, şu taýda iş ýok. Men nämeden bilýän? Hana şol Amerika göçüp giden Ukraynalar var. Olar men öýümde ýaşadym. Men bilen näçe ýyl gatnaşykda bol Ukrainada gam bilýän olar Polşada gatanýan olar göçüp gitdiler. Amerikada bir zat aýagy garart maşgalamy bilen. Ýok. Indi olan şol gazanany bedenine ýetene her aýda men size aýdyp beren Türkdäki ýaşaýarly deňeşdirin. Ya Türkmenistany ya Orsiýetden Amerika göç etjek bolýarlar. Siziň dikkatinizi ýetirýär. Amerikada iki togly jaý kireni almak üçin her aýda pesinden $2.000 bilen $3.000 aralygyny kredit ölemeli. Pikir edin. Ine geldiňiz, dil bilen zat, ýol bilen zat, baýlygyňyz ýok. Nädip ýaşamaly taýdy. Ine geldiňiz mi? Demek garyşa barmaly. Garyşda da şumal ýer ýoksa her aýda 11.000 sany garyş etjek adamla gelipdi. Öňkü işlerim hemmesi elinden alındy. Indi şo yerli esasan ilymsyz, bilimsiz, kördäki galan adamlar Trump'a ses berýärler. Şu gelse häzir Ukraina kömek etber, şoňa uğradyljak pul bize beriljek diýip şem. Muhtadyň höwesler kan bolýar. Ne şol? Olamy edip oturan işi şol. Yani muhut buharda ýokdy. Olam muhut däle. Ukraina muhut berýän Amerika ony. Ene aýdýar meselem orta hasap bilen $10 milyar Ukraina kömek edýärdi. Olar otak Ukraina haltalap pul uğradynak yurtdaşlar. Olar Ukraina şu $10 milyar ýarag uğradýar, imi uğradýar, ýene bir zat eşi uğradýar. Harbeşik. Yani şu zatlary Amerikada öndürilýär. Şu pulu
Bular Amerikada yara ýasya, egilmas ýasya, harit ýasya. Soň Ukraina gidiyor. Diýmek Amerikada ýaşap beren adamlary iş orunları we aýlyk öpçün edildi. O pikir ediyor, ýa-ni ilmsiz bilimsiz oturan ýa-ni Daştanistan gelen döwletler adamlar var da indi. Bir topar bir heppe. Ha, bir ýöne Amerikan budjetinden haltalap Ukraina pulu uradylýar. Gaty ýalňyş. Beýle de. Ukraina halky iýje günü ganna kwoti territoriýasyny ýygyň almak üçin ýa-ni garaşsyzlygyny berkitmek üçin. Ol elbette pul alýar, ýaraga malýa. Olmagyt däl. Lentliz ýok. Kömek bar, kömek diýip berilen kömek liniýasynyň gidiyor. Emma büdjetden pul berilse onu ýygyna gaýtarmaly. Ýa-da büdjetden berýänse, meselem 1 manat berýän bolsa, şo 1 manata bular häzir 2 manatlyk iş etdirýär döwletin. Amerika pul sanap bilýän döwlet. Ene şoň üçin Bidenin garşysyna goýulýan zat, ene Biden Ukraina kömek edýär. Häzir Israil'e kömek etjek bolýar. Ya aýdyl ýani Taýwany ýara kömegini etjek bolýar, bizim pulumuzy uradýar. Bolýar. Siz etmeseňiz erti Amerika ýekajydy galar. Ha, şu Trump çykyş etdi, onu maýdy. Donald Trump çykyş edip aýdy. Bizde eger diýe Ýewrosoýuz degişli derejede şol goranmak üçin pul çykarmasa, biz şonuň hiç birisine kömek etjekler. Näde başyn çarayan bolsa öldür çaradyn. Putin näme alýan bolsa, näme diýen bolsa da ol özi şu diýen ýaly şu meseleden şular ýaly çykyş etdi şu Amerikada. Olam elbette bütün dünýäni lerdana getirýär. Şahmy? Bu nahil. Şoň üçin häzir Ýewropa bileşigi, NATO bileşigi, endi bular öz başyna öz goranmak konsepsiýasyny ya düzgün namasyny düzüp oturýar. Muňa ilkinji nowatda ozal men geçen çykyşymda aýtdym. Norwegiýa girýär, Ýa girýär, Angliýa girýär. Soň ene bärki döwletler bar, Ýewrosoýuzda ähirisi. Hatta gün orta Koreýa çelli, Ýaponiýa çelli hemmesi bar şoň üçin ene bular öz goranmak ýa-ni konsepsiýasyny düzüp şoň aşagyna şumar yaralanyp oturýar. Mundan 2 hepde ozal, ya 3 hepde ozal, 2 hepde ozal, ýa-ni Şweýçarýanyň premier ministri we beýleki partiýa ýolbaşçylary bilen halkyň önüne çykyp açyk çykyş etdiler. Biz kıyın günlere taýýarlanmaly gerek bolsa da uruşa diýen ýaly. Adamlar taýýar bolun, akşam bolun, o öýüňizde iýmitleri taýýarlaň, nämedin, o ışık bor, ol bor, ýylylyk bor, näme gerek ýarak zatlaryny taýýarlaň, o öňmizde gowluk ýok, o kıyın günlere taýýar bolun diýip aýtdy. Ol açyk bize uruş gelýär, erti biz uruşmaly paýdana gawy. Ümmelen düşünür wagty ertek görmez ýagtylyk däl, ortaýa çalışsa biz uruşmaly boljak diýip aýtdy. Olam daşda däl, sebäp ana Putin'in öz ağzından çykyp otyr, beýleklerden çykyp otyr, olar ähtiýarlyk siýasaty bar, ortaýadan ýa Kreml aýdyp otyrlar. Hana diýerim kinji ýyl. Ýok biz ýa-ni harby türgelleşik geçirýär Belarus bilen ýen bol. 24-nede gejeglan etdi bizine ýa-ni harby operasiýa geçirjek diýip Ukraina ýa uruş bilen girdiler. Şoň ýaly edip erti Polşada girjek bolar, Ýewropa Pribaltykan döwletine de, Şweýçarýada, Finlandiýada soňky 2 döwlet NATO agza boljak boldy. Finlandiýa boldy. Şweýçarýada bugün bolmasa erti şoň hataryna girýär. Diýmek şolaryň hemmesi bilen ortaýa uruşmakçy. Bularam şoňa taýýarlyk görýärler. Gaty dogry, Ýewrosoýuz özüni goranmaly. Amerika bolmadyny kömek etdi, etmedi. Bular öz gününi özü görjek. Ýöne, egerde şu gün men öz pikirimi aýdýan, egerde şu gün Trump prezident saýlansa, bilen şu ýanky diýen emesini, haýbatyny ýerine ýetirse, Ýewrosoýuz Amerika Ýewrosoýuza kömek etmese ýa NATO ýaralygyny diýmek, Amerikan özüm ýeke galýar. Onun içi den iki bölünýär. Respublikan partiýalar bilen ýa-ni bir Demokrat partiýanyň agzalary. Halk iki bölünýär. Diýmek o taýda agzalyk
Oň ideýanam grajdanowşy turmagy takdyma. Turjagam görnüp dur, boljagam şudatlan. Ol kimin eline? Ilkinjin awatda Hytaýyň eline, Hytaýyň peýdasyna, Eýranyň peýdasyna, olsaň bu demir gazyp Koreýanyň peýdasyna we Russiýanyň peýdasyna şular bilen ýanky hemşer bolup beren ýanky diktator we ýarym diktator döwletler hem de biziň ýanky merkezi Orta Aziýada ýanky halkymyzy 32 ýyllap ine depesine şaňykda oturan diktatorlaryň peýdasyna. Ondan Amerikan ýeköz gali. Ýewrosoýuň soň barp Amerika ýa NATO kömek etmez. Eger NATO şu Amerika şu NATO'dan ýüze urýan bolsa. Ýöne entek aýdylşy ýaly göreş öňde Trump kandidat bolarmy, prezident saýlawyna bolmazmy, başa görürüm. Ýöne şu kandidat bolsa ýeňme gaty mümkin sebäp hemme şol Amerikan nimen öz dilim bilen aýsam garyp gasary ýa ilymsy bilimsiz galalar hemmesi Trump'a ses berjekdi. Sebäp ol erti bir çörek berjekdi ýa-da. Ýöne Muhut bahorda ýok diýip türkmen ozalam aýdypdyr. Muhut zat ýok. Olam şol näçe diýe o arada kan bilermenler aýtdy geçdi Trump barada. Oňa bir topar jenaýet ýönköldi. Eger suut bolsa onu ol şo jenaýetler üçin türme basylmaly asla bilemok o näme jeda çekjegini. Men Amerikan sudiýasy del karar berýär ýöne jenaýet işi boýunça onu beriljek jeda ýeňildi. Ýöne derejen şoňa ýetirip bilen akly şu mümkin sebäp Amerikan hemmesi adalet ministrligi ýa suud hakimiyeti gaty çylşyrymly. O bizinki al ezeneginden tutup hana Qurban golyň ýa niýasyň etýär. Şuna senin basýarlar, ertirem saňa ine möhlet kesýärler. Onu ýarlar o taýda. Aýlap ýyllap ýyzarlanýar da bu zatlar. Ýöne ýyzarlanyp tapylyp salynan jerimen özüm ine bir topar bar o taýda Trump'yň boýnuna. Onunla da şumal pul ýok diýär üzülüşmä bilen men şol saýlawçylaryň bagş edýän puluny hasabyna özüň adwokat tutup 40 millionmy 60 millionmy ýene de 300 näçe million ýene jenaýet iş üçin oňa ýanky ýol beren ykdysady görümjörümligi üçin tölek etmeli diýipdirler-de New York ştatyny Amerika. O taýda oňa biznes öwretmegi madaly. Şol üçin ýurtdaşlar ana esasy global meselede Amerikada ýagdaý şeýle. Olaň şol Demokrat partiýa aýdýa biz Ukraina hökmen şol 60 milliard dolary şu ýylyň hasabyna 24-üň hasabyna bermeli. Ýa soň kapitalynyň İsrail'e kömek vermeli hem de Tayvan'a kömek vermeli. Beýleki karşıdaş duran partiye olar köp ýerde biraz agdykly diýär senatda da bilen parlamentinde de olaň diýen zady ýok bizdiňe Tayvan'a kömek bereli Ukraina bilen İsrail'e kömek ýok ýa Ukraina asla kömek beremez ýöne gelin onu İsrail bilen Tayvan'a biraz kömek edelim diýen ýaly çekere gidip dur. Şuň kun aşam ýekşenme gün aşam düýüpli çözülmeli. Beriljekmi şol kömek ýa ýokmy? Ukraina beriljeginden berilmejek goly onu men size aýtayım. Sebäp taýda gaty çylşyrymly zatlar gidip dur. Bir 7 ýard ýurda näme biz pul bermeli diýen ýaly. Görüňe diýerler biz o okeanyň aňyrsyny bize geljek howp ýokdy. Ýöne olara geljek howp Amerika olaň ilkinji ganym düşmany olaň Hytaý. Amerika häzir ika bölünse millet oň üçin oň tepede goljak. Olaň görünüp duran zatda. Bolýan zatlar dünýede gaty çylşyrymly esasanam siyasi tarapdan ýa-da harby tarapdan bolup duran zatlar gün geçtikçe üýtgäp dur. Ýurtdaş şuň gören zadyň erti üýtgýe. Erti gören zadyň büýrüne çykanapdy. Bärde şumar anyk erti şeýle bor, büýrü şeýle bor diýip anyk aýtmagy hiç ýyl mümkinçilik ýok. Sebäp dünýä her sagat üýtgäp dur. Bu Amerikaly mesele. Şo bilen
Näme üçin? Men ozal öňkü çykyşlarymda aýdyp geçdim. Ukraina ilkinji düşmany ýurdun öz içindäki korrupsiýa. Bizdäki Türkmenistanyň akyly desseň, ýeňil zady ýok. Bizdäkilere milliardlap ogurlayan bolsa, olara milliardlap ogurlaýar. Halkyň agyna düşen zat ýok. Soňky döwür şol 2 ýyl bäri uruşa uğradylýan kömege çelli, humanitar kömege çelli, olar alyp başga ýurtlara satyp, başga adam umut berilen zady pula satyp, şeýitdirip, baýap ýa-da haram baýlyk ýynap berilýär azal Ukrainada da. Ýönem şol ýa-ni Zelenskiň hökümetini degişli adamlar. Bu barada bilermeler gatykän faktlar getirip aýdyp otylar. Inni näme boldy? O taýda da ýa-ni hökümet krizisi döredi Ukrainada. Meselem Vladimir Zelenskiy ýa-ni Ukrainaň prezidenti bilen oň ýa-ni ofisi barda dolanýar ýemesi. Topori. Şo bilen harbylan arasyna esasanam Valeri Zaluzny şo bar. Bir nahilli baýdan men bu ol goşun serkerdesi. Men ahir goşunyň serkerdesi bar. Soň goranmak ministri bar. Hem ýa-ni baş serkerde Zelenskiy bolupdy, prezident hökümetinden. Indi şo goşun serkerdesi Valeri Zaluzny olyny şumalyny 51 ýaşynyň içindäki adam. O ýaşly harby meseleden alandan tejribeli adam bolýar. Şoluna ilkinji günlerinden bäri Novossiyada ýa şolaň çalışyna garşy durup goşuny Ukrainaň hemme ýerini dar ýaýratmalyk üçin öňüne alyp bilen adam. Kiýewden ümidini gaýtardy, zat etdi. Ýöne oňa ýönkelen bar kemçilik, ýa geçen Tomusda garşylyklaryň hüjüm etmelidi Ukraina Orsiýadyň garşysyna. Ýöne oňa çelli hüjüme taýýarlanýança Ukraina Orsiýa tarapy 8 hatar garym urdy, men size aýdyp berendir. Goranmak garymlary. Goşa-goşadan 2, soň 2, ýene 2, 6 garym, başdan 8 ýa 6 hatar. Ine şo 6 hatar böwsmek üçin Ukrainadaky şu harby gollukdaky adamlaryň belki 80-90 göterimi göpat bolmalydy. Ýöne general Zaluzny şu zatlary ýol bermedi. Men näde bir esgerim ýok olanyň men şu serhedim saklap oturan kan bahwitli boljak biziň döwletimiz ýa gelejegimiz üçin ene şu pikir öňe sürdi. Näme üçin? Zaluzny ol ştabda oturup o eskerler görmän buyruk berip oturan adam däl, ol ikinji jahan urşunyň ýa-ni Marshal Zhukowyň edişi ýaly millionlap adam okasyryp onu ganyktyrıp 1 kilometr yer basyp alandan soň ýa ýerine aýtyryp alan özüne şan şöhret etip ýazar ýaly ýok. Ol eskerler bilen bile bolan adam, ýok olan eskerler hatirasyny tutup jaýlaşmada gatnaşan adam şolaň mazarynyň başynda ýene söz sözlän adam, gynanjyny bildiren adam, maşgalalaryny gollan we goran adam. Ene Zelenskiy şonu özüne garşydaş gördü, ýa özüne bassaş gördü gelecekde, ýa bässaş gördü, wezipesinden aýyrdy. Şumal general Zaluzny we onuň ýanky harby baş ştabynyň başlygy general Sheptala ýa Sheptala däl Shaptala ikiden wezipesinden çekildi. Indi olaň orunyna Zelenskiy özüne has ýa golay durjak ýa bir özüniň janyny ýana adamlaryny goýdy. Şunu etme hukuku var mı Zelenskiň? Hukuku elbette. Prezident hökmüne hakkı var. Hukugum var. Yani şonu doğru etti mi? Men şu pikirlerini radylaşamak. Uruş edip duran döwri bular ýaly ilmli, bilimli, iş başarjan generaller wezipesinden aýrylmaýar. Bu men elbette düşünjem, bu men pikirim. Doğrudur, ýalňyşdyr, ol başga gap. Ýöne men görýän adam Zaluzny durmaly, şol goşunyň başyna täp halk şoňa ynanýar. Zelenskiy däl gynansaňam şu gün. Halk Zaluzny ynanýar. Oňa mene şuň dogrudygyny, hakykatlygyny soňky 2-3 günde şol Ukraina saytlaryna Zaluzna bagyşlanyp ýazylan makalaryň aşagyny ýüzlerçe, müňlerçe adam golyny çekke sag bol ýoldaş generaline halka eden hyzmatyň üçin ýa Ukraina bitiren hyzmatlaryň üçin.
bir yönököy yerden aýdylan zat däl, bu yönököy halk aýdy, öz ogluny gyýdym şu fronta uradarlar. Demek, bu ýalňyş nädip bolar, düzedip bolar, onu men onçadan bilemek, ýöne nähilem bolsa, gowluga ýormak adam üçin maksus zat, ýöne men pikirimçe Zaluznyň goşulmasynyň aýrylmagy Ukraina halkynyň ýa ýeňişiniň peýdasyny eder. Beýle diýdim, Zaluzny ol syýasy meýdanyny ýitip gidesi ýok. Ol elbetde men pikir edýän inniki prezident saýlawlaryna Ukrainada eger Zaluzny öz razylygyny berse, halk 100 ugra şoňa ses berjek görnüp dur. Sebäp men bitiren hyzmatçylar ol halkyň. Ine Ukrainadaky ýagdaýym şeýle. Inni şu ýylyň hasabyny 2024-üň hasabyny Ukraina şol 60 milliard dolar gerekdi. Öz ykdysadyýatyny, öz sosial durmuşyny, harby ýemesini üçinçiligini ýerine ýetirmek üçin. Eger şonu Amerika bermese, şonu Ýewrosoýuz ýa-da NATO ýaralygy ýanap berjekler. Onun üçin ol o taýda Donald Trump bokurdogy näçe ýyrtsa-da, Ýewrosoýuz ýa NATO ýaralygy indi mundan aňry Amerikanyň magdyna garap oturjaklar. Sebäp bilen öz howpsuzlygy. Putin o taýda durmajak görnüp dur, sebäp ol oňun geçe gassaba ýa gaýry geçe jan gaýry diýşel, oňa da jan gaýry. Sebäp ol ýam gaga suwdyny jenaýatçy diýip bilinni tapyrly we ony suwda çekmeli. Ol şoňa gidesi gelen. Ya men ýurdun içinde döwlet agdarşy bolup göpat bolasy gelen ýanyny ogry jümürleri bilen. Şeňmi? Bizimkilerim tawsirasy gelen akda Türkmenistanyň akry häkimeti, Guruju mejlisi. Näme üçin? Sebäp olar da jan gaýry. O halk entek düşünüp betşenat, ýöne halk düşünenni olan dat gününi. Bilen uzakda däl. Şonuň üçin men seni gysga şu taýda ýurtdaşlar aýtjak bolan zadym, ine nämele bolup geçýär Amerikada, Ýewropada, şol sanyny Ukrainada. Biz her gün aýdýan şu syýasy durmuş üýtgä her gün bir zatlar tapylyp dur, täze zatlar. Begendir fakytlary, magynanyr fakytlary bar. Ýöne dünýäň ümidigi öňe tarap üçüncü jahan uruşy bolarmy, bolmazmy? Bilen bu lokan sonra gassana bolmajagyndan boljagy ýakyn. Men görüp oturýan Harvardym hökmüni. Ýöne şunyň öňüni alyp biljek ýene de halklardyr, siýasatçylardyr, diplomatlardyr. Görelim, ýaşylygy ýörelim, nähilem bolsa gelejegimiz. Ine şunaý diýen diýdim size. Sag bolun, dinläňiz üçin sag oturuň, hem maňyzyň öňünde saglyk ýurtdaşlar.